Salam qadırdan iyilleşler, salam mehriban imandaqı doğanlar. Doğruluk yolu gepleşimede hoş geldiniz. Sizin bilen mukaddes yazgılardan Rabbimizin bizim her birimiz üçün bolan hakikatlarını öğrenmeye devam ederiz. Bugünkü gepleşimizde biz geçen gepleşimizde öğrenip başlayan mukaddes yazgıların Yakun hatı bölümünü öğrenmeye devam ederiz. Yakun hatı diri imanın nähili bolmalygy barada dürlü meselelerde bize öwrediýär. Yakun hatyny bir sözlen bilen jemlänimizde şunu aýdyp bileriz. Seni halas edýän iman seni özgörtmelidir. Ýagny biziň häsiýetlerimizi özgörtmelidir. Yakup diňe bir imanymyzyň wajyp bolan taglimatlaryny bize öwretmek bilen çäklenmeýär. Ol imanyň amallarda nähili bolmalygyny hem bize öwredýär. İmanyň taglimat bilimine eýe bolmagyň amallarda berjaý bolmagynyň wajyplygyna üntümizi çekýär. Çünkü imanyň taglimatyny bilip de bu bilim biziň durmuşymyzy özgörtmese, bize Hudaý honlugy, dogrulygy, mukaddesligi emele getirmese, onda bu iman puçtur, boşluktur. Beýle iman diňe daşyndan görkezilmäge mahsus bolan yalan imanlar. Mundan hiç kime peýda ýokdur. Geçen gepleşimizde hem ýatlak geçişimiz ýaly Yakub'un öz hatyna bize ilki gurrun etjek mowzugy meselesi ejir çekmeklik baradadyr. Yakub synaglaryň, izarlanmalaryň boljakdygy barada aýdyp geçýär. Yakub bundan başga da dürlü meselelerde bize hakikatlary öwredýär. Ol mysal üçin gahar barada, menmenlik bolan egoistlik barada, görüplik, dilimize erk etmek, adamlar bilen ara gatnaşymyzdaky problemalar barada, tekebbirlik barada, pul emlak söýgüsü, dünýä söýgüsü barada, ýagny materializm barada, ýa-da keselçiliklerden näme etmek, dogasyzlyk barada we başga da köp zatlar barada öwredip geçýär. Gelin häzir bolsa Yakub'un ilkinji mesele baradaky aýdanlaryna ilki bilen mukaddes ýazgydan okalyň. Ey doganlar, her hili synaglara duçar bolanyňyzda muny uly şatlyk hasap edin. Sebäbi imanyňyzyň synalmagy bilen çydamlygyňyzyň artýandygyny bilýänsiňiz. Her bir işte ahyryna çenli çydan. Şonu kemsiz, közsüz, berk we kämil bolarsyňyz. Eger kimde danalyk kemlik edýän bolsa, goý ol Hudaýdan dilesen. Hemmelere biminnet we jomartlyk bilen berýän Hudaý oňa hem berer. Emma ol adam şüphelenmän, iman bilen dilesen. Sebäbi şüphelenýän adam edil, ýeliň, ýelek beýlek çaýkaýan deňiz tolkuny ýalydyr. Şeýle adam Rebden bir zat alaryn öýtmesin. Ol her bir edýän işinde durnuksyz hem iki göňlüdir. Pukara dogan Hudaýyň nazaryna özüniň baýlygy bilen buýsansyn. Baý bolsa, Hudaýyň nazaryna özüniň pesbärligi bilen buýsansyn. Çünkü baýlyk otun gülüdey soluk gider. Gün çykyp, howurly ıssysy bilen otu gurodýar. Onun gülü dökülüp, gözelligi ýok bolýar. Edil şunuň ýaly, baý hem öz işi bilen gümrah bolup, baýlygy bilen bile ýok bolup gider. Synaga çydaýan adam bagtlydyr. Sebäbi ol synagdan geçenden soň ýaşaýyş täjini alar. Hudaý bu ýaşaýyş täjini onu söýenlere wada berdi. Yakub'un 2-nji aýatda bize diýenleri ine şu birinji hakikaty bize öwretmek isleýär. Synaglar Mesihiniň durmuşyna boljakdyr. İman eden adamyň durmuşy problemasyz, kynçylyksız, aladasyz bolmajakdygyny bize Yakub aýdyp geçýär. İmanly adamyň durmuşyna başga adamlaryň, ýagny imansızlaryň durmuşynda bolýan kynçylyklar ýaly kynçylyklaryň boljakdygyny we olaryň her hili digini bize mukaddes ýazgy öwredýär.
Hatta iman edenlerin durmuşunu käbir iman etmedik adamlardan has köp kıyınçılıklar bolup bilýär. Yakup beýle synaglaryň imanlynyň durmuşuna dürli her hili boljakdygyny aýdýar. Synaglar dürlüdür. Ýöne Hudaý olaryň nähilligini bilýär we biziň durmuşymyzda bolýan ýagdaýlardan habardardyr. Ol biziň ýagdaýymyzy bilse-de, ol bize jogaby özüniň islan wagtyna şol kynçylyklar üçin bize jogap berýär. Mundan biz şunu öwrenýäris. Synagsyz durmuş ýok. Muny işleriňize käbiriňiz, eger bu iman maňa hassa köp synaglar getirjek bolsa, kynçylyklar getirjek bolsa, onda maňa İsa Mesihe iman etmek gerek däl diýmeňiz mümkin. Ýöne beýle pikir etseňiz de, etmeseňiz de, kynçylyklara sezawar bolýaňyz. Emma İsa'ny resetseňiz, onda ol synaglarda size ýardam etjek Rabbimiz İsa Mesih we ondan gelýän akyldarlygyňyz bolmaz. Ve siz hassa köp gynanarsaňyz we eziyet çekerseňiz. Çünki İsa Mesih biziň bilen hemişe boljakdygyny we ol synaglaryň ortasyna biziň bilen bile ýörejekdigini wada berýär. Bu sebäpden Resul Petrus hem şeýle diýär: "Mähribanlarym, sizi synamak üçin başyňyza inen ot belasyna geň zada sataşan ýaly hayran galmaň." Petrus synaglaryň, hasratlaryň bir geň zat däldigini aýdýar. Synaglar adamyň durmuşynyň bir bölegidir. İnsanyň baştan geçirjek eziyetleriniň hemmesini diýen ýaly baştan geçiren Eyüp Peygamber bu arada yine de şunu bize öwredýär. İnsan hasrat üçin dogulýar. Ýagny bu dünýäde ýaşaýşymyzda hasratsyz ýaşaýan hiç kim ýok. Süleyman Padşah we Peygamber bu arada şeýle diýär: "İnsan haçan hasrat geljekdigini bilýänler. Zalim tora düşen balyklar kemin, dodaga düşen kuşlar kemin insanlar hem üstüne bedbahtlyk duýdansyz iğnenle tora düşýärler." Süleyman hem günä netijesinde yıkılan we nälete sezawar bolan bu dünýäde synasyz we hasratsyz durmuş ýokdur diýär. Süleyman Peygamber padşah bolan synaglaryň geljekdigini aýtmak bilen çäklenmän olaryň duýdansyz geljekdigini ýatladyar. Bu aýdylanlardan, bu okan ayatlanmadan şu hakykaty öwrenýäris. Synaglar, bedbahtlıklar, kynçylyklar köplenç duýdansyz gelýändir. Gynansak da synaglar her hilidir we olar köplenç duýdansyz, garaşylmadyk yerden peýda bolýarlar. Olar peýda bolanna, olar bizi her hili tarapdan, maddi taýdan ýa-da beden taýdan, ruhu taýdan, hatta ara gatnaşyklarymyzda ýa-da hemmesi bularyň üstümizde bilelikte iňip bizi diýze çökmäne mejbur edýär. Mysal üçin meniň öz ýegenim, gyzjygymyň 2 ýaşly ogly süýjü keseline duçar bolup keselhanada koma halyna ýatan wagty bizi şeýle alada goýandygy ýadymna. Onuň ene atasy ol günlerde şeýle bir acı hasratyň, eziyetiň içindediler. Ve olaryň beden taýdan we ruhu taýdan şeýle bir güýçden düşendigini biz görüpdik. Giýemiz yerli imanlar jemaatynyň baş çopany, ýagny hyzmatkäridi. Olar dowamly çağalarynyň şifa almak üçin dilege edýärdiler. Emma şonda da olaryň ogly gowulan okdy. Iň gynandyrıjy tarapy bolsa, köp adamlaryň bu olara Hudaýyň jezasy, belki de olar erwet günä edenler diýmegidi. Ve beýle düşünýänleriň arasynda bolsa, imanly bolan ruhul liderleriň hem käbiriniň bolmagy gaty gynandyrjydy. Belki sizin käbiriniz hem şeýle agyr synaglaryň, hasratlaryň, kynçylyklaryň içindesiňiz. Ve bular haçan geçer diýip pikir edýänsiňiz. Hudaýa şükürler bolsun. Biziň her hili synaglanmazda, hasratlanmazda Hudaý bize dogry bolan hakykatyny
mukaddes ýazgylaryndan görkezýär. We bugünkü öwrenýärlerimizde Ýakup haty arkaly hem bize öwredýär. Bu sebäpden Ýakup 3-nji we 4-nji aýatda synaglaryň maksady barada aýdyp geçýär. Bizim synaglanmyzyň Hudaý tarapyndan bellenen maksady bardyr. Şunu biz berk bilmeliyiz. Bu maksady bilmek bizdäki bu synaglar we hasratlar näme üçin meniň durmuşymda bolup geçýär diýen soraga jogap berýär. Gelin ol aýatlara seredeliň. Sebäbi imanymyzyň synalmagy bilen çydamlygyňyzyň artýandygyny bilýänsiňiz. Her bir işte ahyryna çenli çydan, şonu kemsiz kössiz, berk we kamil bolarsaňyz. Bu yerde biz günah netijesinde näletlenen dünýäde başymyza gelýän kynçylyklary, hasratlary hem biziň gowlumyz üçin Hudaýyň ulanjakdygyny görýäris. Synaglarymyzda Hudaýyň maksadyna seredin. Synaglar biziň imanymyzyň çydamlylygyny barlaýar. Synaglar arkaly Hudaý biziň imanymyzda nirede durandygymyzy bize görkezýär. İman arkaly eýe bolan bilimimizi, durmuşymyzyň dürlü ýagdaýyna nädip ulanýandygymyzy, Hudaýdan gelen akyldarlygyň bizde bardygyny ýa-da ýokdugyny şol synaglar, şol kynçylyklar bize aýan edýär. Netijede synaglar biziň iman barada öwrenenlerimizi, durmuşymyzda dogry ulanyp ulanmaýandygymyzy bize görkezip, bizdäki haýsy ugurlarda ejizligimizi, kemçiligimizi we käbir halatlarda bizdäki ruhy hapalygy, erwetligi, ýagny günäni görkezýär. Bu arada Resul Petrus hem ine şeýle diýär. Şonuň üçin hem muňa yürekden şatlanyň. Häzirki wagtda gysga wagtlaryň synaglara duçar bolup, gam gussa bassaňyz da bu synaglaryň siziň imanyňyzy berkidýändigini bilin. Hatta pany altyn hem otda saplanyp synalýanlar. Şeýlelikde altyndan hem has gymmatly bolan imanyňyz synagdan geçip, İsa Mesih aýan bolanda size övgü we şan şöhrat getirer. Her bir synag biziň imanymyzyň hak ýa-da hak däldigini anyklaýar. Altynyň otda arassalanyp tämizlenişi ýaly synaglaryň maksady hem bizdäki ejizlikleri, erwetlikleri, ýagny günah netijesinde ahlak hapalyklary ýüze çykaryp bizi tämizlemekdir we güýçlendirip imanymyzda bizi berkitmekdir. Synaglaryň ikinji bir maksady biziň synaglanmyz çydamly bolan imany bizde döretmegidir. Görşümüz ýaly Ýakup 4-nji aýatda çydamly bolmagy bize aýdýar. Synaglar, hasratlar, kynçylyklar bizi gurşap alsa-da, olara çydamaklyk bizi berkidýär we kämillige alyp barýar. Emma köplenç hasratlar, synaglar, eziýetler başymyza gelenne, olar çydap bolmayan ağırlara, eziyetlere ve sonunu gelmeyecek ýaly umytsızlyga bizi düşürüp bilýär. Emma altın, ustasynyň altyny nä derejede oda gyzdyrmagy bilýär. Hudaý hem bizi ol synaglarda tämizläp arassalamagy ve kämillige ýetirmegi bilýändir. Şeýle çykgynsyzlygymyzyň içinde diňe Hudaýa olan imanymyz bize güýç, kuwat we umyt berip bilýär. Ýöne şunu bilmeliyiz. Ösüş we çydamlylyk diňe agyry we kynçylyk bilen gazanylýar. Islenlik sportsmen ýa-da eskerden sorap göräýin. Synagsyz, agyrsyz, güýje we çydamlylyga eýe bolup bilinmeýär. Bolmasa da kebelekten soraý. Bilşimiz ýaly kebelek başta bir gurçuk bolýar we gurçuk daşyna pille örüp içinde galýar. Soňra wagty dolanyna pilleden bir owadan kebelek bolup ýaryp çykyp soňra uçup gidýär. Kebelek başta şol pilleden çykýança gynanýar.
keçecek, dövülecek ayakları bilen pillani uzak vatlap yırtmana dırjaşya. Eger bunu seyredip duran biri kebelegin qıynanyandygyny görüp eli bilen pillani yırtsa kebelege ziyan berýär we kebelek uçup bilmän ölüye. Çünkü kebelek şol pillani yırtıp çıkmakdaky çekýän kıyınçılığı arkaly uçmak üçin güýje eýe bolýar we netijede uçup bilýär. Sinadaky hasratlar, kıyınçılıklar yakımlı zat däl. Emma bizim üçin gereklidir. Hudaý bizim bu durmuşda iman ýoluny çydamly bolan imanymyz bilen geçmegimizi isleýär. Bu arada Resul Pavlus ine şeýle diýär. Rabbimiz İsa Mesih'in geljek gününe ayıpsız bolmaňyz üçin onun özü sizi ahira çenli berkeder. Sizi öz oğlu İsa Mesih bilen ýakyn gatnaşykda bolmaga çağıran Hudaý anamlardır. Sinaglanmyz imanymyzy kämilleşdirýär. Hudaýyň sinaglardaky maksady bizi yıkmak däl, tersine bizi imanymyzda berkidip kämilleşdirmekdir. Sinaglarda Hudaý bizim imanymyzy ösdürip kämilleşdirýär welin, netijede biz Hudaýyň özüniň bizim iň gymmatly zadymyzdygyna düşünüp bilýäris. Sinaglar arkaly Hudaý bizi imanymyzda şeýle ösdürýär welin, biz haçanla hemme zadymyzy ýitirsek-de Hudaýyň bizim üçin hemme zatdygyna göz ýetirýäris. Eýüp peýgamberiň taryhy ýadyňyzdamy? Eýüp peýgamber hemme zadyny ýitiripdi. Emma Hudaý bilen hemme zady eýe bolupdy. Ine şeýle kämillige eýe bolan imany Hudaý bizde hem döretmek isleýär. Sinaglaryň iň wajyp bolan maksady hem ine şodur. Yakup bizim sinaglara uçranymyzda, olar durmuşymyzda ýok ýaly görmegimizi, ýa olardan gaçmamyzy islemän, tersine ol sinaglarda näme etmeligimizi bize öwredýär. Yakup bulary nädip iş ýüzüne edip bolýandygyny bize öwredýär. Bulary biz, bu ädimleri biz özümüz hem ulanyp bilýäris. Ýa-da kynçylyklaryň içinde bolan doganymyzda hem olardan iman bilen geçmek üçin ýardam edenimizde hem ulanyp bilýäris. Birinci ädim. Sinaglarda geljekdäki şatlyga umyt bagla. Çünkü ikinci ayatda Yakup sinaglara duçar bolaňyzda muny uly şatlyk hasap edin diýär. Käbirleňiz bu nädip bolup biler? Nädip agrynyň, eziýetiň, hasratyň içinde bolan adam muny şatlyk hasap edip biler diýmeňiz mümkin. Aslında inanýanlar bu aýady köp ulanýarlar. Bu ayet barada Mesihilerde bu aýady gowy görmek we köp ýagdaýlarda bu aýady gowy görmezlik düşünjesi var. Çünkü biz kynçylyk ýa-da hasrat çekenimizde kimdir biri bu aýady bize ýatlasa, biz olary ýigrenýäris. Emma başga bir hasratlar içinde wagty biz bu aýady olara ýatlatmagy gowy görýäris. Bu ayette hasap edin diyen söz ulanılıyor. Bir zady hasap etmek üçin yakyndan ünüs ya da baha vermek gerek bolýar. Yakup sinaglara duçar bolanyňy, yalandan yere şatlanan ýaly görün, ya da hasratyny, eziýetini, agyryny bolmadyk ýaly gizlediýän nokta, tersine bize ýardam etjek hakykaty öwredýär. Ýagny her bir sinagda Hudaýyň senin düşen ýagdaýyňna bir gowy bähwitli zady etjekdigini, hakykatdygyny bilýändiňe şatlan diýär. Çünkü her bir sinag bizi ýene-de imanymyza güýçlendirip berkidýär we bizi ýene-de kämillige tarap ilerledýär. Şatlanyp şatlanmazlyk bize berilen saýlawdyr. Şatlanmaklyk gelecekde Hudaýyň öz maksadyny durmuşymyzda ýerine ýetirjegine ananmakdyr. Elbetde köpüýmiz muny nädip edip bolar? Gelecekdäki şatlyga seredip hem şatlanyp bolarmy diýmeňiz mümkin.
Bu ýagdaýda bize Rabbimiz İsa Mesih'in misaly ýardam edip bilýär. Ýewrelere hatyň 12-nji babyna İsa Mesih'in misalyndan görelle almagymyzy bize mukaddes ýazgy aýdýar. Bu babyň esasy mazmuny kynçylyklar baradadyr. Ol ýerde şeýle diýilýär. Gelin, gözümüzü imanımızın gözbaşı ve kamilleştiricisi olan İsa Mesih'e dikelim. Ol gelecekteki şahatlığa kavuşmak için maskaraçılığı hiç sahip haçtaki ölüme dözgelli ve Hudaýyň tahtının sağına oturdu. İsa Mesih'in 3-nji günü ölümden dirilejekdiginiň şahatlığı öldürülen günündäki eziyetlere ve ölüme dözgelmäge ýardam etdi. Ünüs berin, ol gelecekteki şahatlyga gowuşmak üçin ölüme dözgelli diýilýär. İsa Mesih beden taýdan insan bolanyk üçin hasratyň, kynçylyklaryň we eziyetleň nämedigini bilýärdi. Ýakun bize öwredýän hakikatyny iş ýüzünde imany bilen İsa Mesih amal edip kamilligini bize görkezdi. Ine şeýle hem Mesih ýaly gelecekteki şahatlyga biz hem seredeliň. Ýakun synaglary duçar bolanymyzda etmeli 3 tane amallarymyzyň ikincisi synaglarda doga dileklerde göklerdäki Rebbe ýüzleniň. Baştan geçirýän her bir kynçylygymyzda Hudaýa ýüzlenmegimiz gaty wajypdyr. 5-nji we 6-njy aýatda Hudaýdan akyldarlyk soramagymyz bize öwredilýär. Geçen synaglarymyzyň içinde wagty näme bolýandygyny düşünmemiz üçin akyldarlyk bermegini ýa-da bu ýagdaýlarda senin maksadyň berjaý bolmak üçin meniň näme etmegimi isleýärsiň diýip Hudaýdan sorap dilek edip biljegimizi Yakup bize aýdýar. Şeýle edilen doga dileklere Hudaý hökman jogap berjekdigini ýazgaýdy. Hudaý köplenç şeýle dilek doga jogap berýär. Ýöne haçan jogap berjekdigini bize aýdanok. Köplenç biz synaglaryň ortasynda wagty dileklerimize jogap gelmän ýaly bolup görnüp biler. Emma bir zat welin anykdyr. Hudaý wagty gelip bize näme maksadynyň bardygyny aýan edip biziň näme öwrenmeligimizi, näme bizde üýtkemeligini we näme bilmeligimizi bize hökman öwreder. Ilki bilen synaglarda geljektäki şahatlyga umyt bagly. İkinciden synaglarda doga dileklerde göklerdäki Rebbe ýüzlenip ondan akyldarlyk sora. Üçüncüden buýsanjyň Rebde bolsun. Bu ayatlarda esasy pikir şeýle diýilýär. Ýagny pukara dogan Hudaýyň nazaryna özüniň baýlygy bilen buýsansyn. Baý bolsa Hudaýyň nazaryna özüniň pesbärligi bilen buýsansyn. Çünki baýlyk otuň gülüdey solup gider. Bu yerde iki sany adamyň misaly görkezlen. Biri garyp, beýleksi hem baý adam. İkisi hem kynçylyklaryň içinde. Baý ýa-da garyplygyny park etmeýär. İkisi hem bir meňdeş kynçylyklaryň içinde bolup bilýär. Birinji ýagdaýda garyp adam kynçylyklaryň içinde we başyna gelen ýagdaýlaryň ýükünü götermäne ýa-da ýeňilleşdirmäge hiç bir zady ýa-da baýlygy ýok. Bu ýagdaýda Yakup näme diýär? Pukara dogan, senin kynçylyklaryny ýeňil eder ýaly özüňde hiç sadyň bolmasa da Rabbin Hudaýyň sende bardygyna buýsanyp begen. Çünki seni bu ýagdaýyňdan güýçlendirip, berkedip çykarjak Rabbindir. Baý adama Yakup şeýle diýär. Baý adam, sen baştan geçirýän synaglaryna pesbärligiň bilen buýsan. Çünki baýlygyň bilen, öz güýjüň bilen bu synaglardan gaçyp gutulmarsyň we soňunda olardan ýeňişli çykyp
öz güýjüň bilen, baýlygyň bilen yeňişli çykyp bilmersen. Çünki baýlyk ýa-da pul hemme zady çözüp bilenok. Munyň şeýledigini daş töweremizde bar bolan baý adamlaň baýlygy we pulu bilen düşen ýagdaýlaryny üýtgedip bilmän umydsızlyklaryň içinde galandygyny belki siz hem görendirsiňiz. Öne bu sebäpden baý dogan baýlygyna däl, Rebbiň öňünde özüniň pespäligi öwrenip ol bilen ýaşaýandygyna buýsan. Çünki seniň hem bu synaglardan yeňişli geçmegiň we imanynda berkäp ösmegiň Hudaý arkaly bolup biler. Ýakun hatynyň 11-nji aýatyna Hudaýa bil baglama, öz güýjüne, agtiýaryna ýa-da baýlygyna bil baglayan baýlaryň Hudaýyň olara öwretjek maksadyndan daşta galyp boş durmuş geçirjekdigini bize ýatlady. Hudaý bu hakykat arkaly baý ýa-da garyp tapawdy ýok, synaglaryň durmuşymyzda boljokdygyny we baý adamyň baýlygy ýa-da agtiýary olardan ony halas edip bilmejegini bize öwredi. Aslynda baý bolmak nä dogry ýa-da günä diýip hasap edilenok. Ýöne köplenç baý adamlar synaglara duş gelenlerini ol ýagdaýlardan puly ýa-da agtiýary bilen bu ýagdaýlardan çykmana hereket edýärler. We netijede synaglaryň dolu maksadynyň, ýagny imanyna kämilleşmek, temizlenmek, arasalanmaktan mahrum bolýarlar. Şeýle diýsek hem nä dogry bolmaýar. Pullu bolmak köplenç imanymyzyň ösmegine we güýçlendirilmegine ýardam etmeýär. Tersine synaglar biziň imanymyzy berkitmäge we kämilleşdirmäge köp ýardam edýär. Sonra Yakup bular barada sözünü jemläp 12-nji aýatda şeýle diýär. Synaga çydaýan adam bagtlydyr. Sebäbi ol synagdan geçenden soň ýaşaýyş täjini alar. Hudaý bu ýaşaýyş täjini onu söýenlere wada berdi. Bu aýatda aýdylan jemlemede Hudaý diňe bir synaglar barada bize gurrun bermän. ýa-da synaglardan geçmeň diňe wajipligyny aýtman, ondan has wajip bolan zady bize ýatlady. Ýagny synaglar bize ýerdäki durmuşdan başga has wajip bolan durmuşyň ebedi ýaşaýyşyň bardygyny aýdýar. Bu hakykat bize dowamly şunu ýatlady. İsa Mesih'e iman eden iman üçün bu durmuşdan başga bolan ebedi ýaşaýyş garaşy. Bu durmuşumyzyň soňuna bize ýaşaýyş täji garaşy. Şonuň üçin biz synaglardan geçenimizde bize bular bu ýerde biziň baky öýümüziň ýokdugyny ýatlady. Her bir synag biziň umydymyzyň, ebedi ýaşaýyşymyzyň çeşmesine ýakynlaşmagy we gözlemimizi imanymyzyň gözbaşy we kämilleşdiricisi bolan İsa Mesih'e dikmelligimizi ýatlady. Ol ýerde Rabbimiz İsa Mesih bilen bilelikde, kämillikde, parahatlykda, şatlykda we batlykda baky ýaşarys. Ine bu biziň iň soňky pellehanada garaşýan ýaşaýyşymyz we umydymyzdyr. Amin.